Emma bir az adamlar var. Zinanası halamiye şol adamın dindar olmağını. Şol adam harama ulaştı qovuriye. Mahvarada haram zat gözlep baham oturmağını qovuriye. Yaşı tefsir celeseti Resulullah'ın yaşayışı içinde oturuyorsunuz görüp ha. Hamana zinanası iyi vermeye. Zinanı olsun, er olsun, inata olsun, doğan olsun, Hudayın nurunun alqalacak bolandan sonra şon yüzünü bir adam gözlepti dininin qalsa bilýäňin şu dünýede näme zejri bar. Odol kan agdalanlar şimin berdi. Şol adama Hudaý zejri berýär. Näme zejri berýär? Şon zinanasynyň özü şoňa düşman bolýardy aýan dedi. Odol kan geçenler şuwurdun. Bir adam zinanasynyň yüzünü gözläp sogapdan qalsa, ýani zinanasyny güldürjek bolýar günah iş edip. Şo zinany basymlan bolýar, düşman bolýar. Öz içini görün rahatlığımızda bitirken şu milletin içini. 5-6 yıl bundan odol tefsiri şu meclisi qalman gelýän bir gülýaly oglanmady. Yürütü zinanasy asılıp alqaldy. Bir neçe hefte bundan odol zinanasy öýe gelip ağlap oty. Kimin zinanasyn? Men falanyň zinanasy. Ha 5 yıl 6 yıl bundan odol gelerdi. O habarymyz var zinanyň öz alqanlyda. Ha näme boldy? Ahuncan näçe wagt bäri öýe degelenak öýe gelse düşmançylyk dargap barýas. Bir zat edip bolmarmy diýip diýe. Allah'ın wa'desi dogry diýendir. Yoksa erini fasık etti şu denana. Erini fasık etti. Eğer şu meclisle durup şu duruşunu kıyamete aşın giden olsa perişte ol dünyadan geçerdi. Ama heleyini güldürecek olup heleyinin kefine hava deyip de inni denanası bilen düşman malvati. Resulullah'ın sözünü okuyup verin. Men iltemmese mahamiden nas bimaasillahi azze ve celle عاد حامده من الناس له ذاما كذا في الجمع للسيوطي. Bir adam dostunun, heleyinin, bir zadının gövününü örecek bolup haram iş edip şonu güldürecek bolsa Hudaý Taala şol adam şonu düşman ederin deyipdir. Şu heleyinin gövününü örecek bolup günah iş edýärde ulukon bir ikide etberk diýärde Hudaýyň gaýreti Allah'ın azamatı icade vermiyor şu ikisimidan dost olup gezmege. Hudaýyň azamatı icade vermiyor şu ikisimidan dost olup gezmege. Allah Taala'nın azamatı icade vermiyor şu ikisimidan dost olup gezmege. Şon gövününü görecek bolup Hudaýyň gaharyny getirdi wetide. Bir hiç unvan şu mahalletçiliği tarihi beşeriyette bir nefere kok düşenakda kafirden musulmandan. Hiç vakt Hudaý icade vermiyor uzak düşman bolýar basymlykda. Yani şuurundan bir ters adamlar şuuruna ne malya? Ne oğlan şuna yetişmelem. Hi oğlan şuna yetişmen gurrunmuş mahal. Gurrun şi zinanan gövünü görecek bolup harama mubtala olmak. Oğlan şunu güldürecek deyip Hudaýyň nurunu epbermek. Ahiretini bivat etmek. Düşünmer ýaly gurrun değil ki, ters çeker ýaly gurrun değil ki. Näçe ha gelleri var. Hücreden vurup ağlap oty ahuncan näme? Öýümizde mahwary ýokdy. Erime haýeş çekip ýok haram aljekka diýdi. Ýok haram aljekka. Ahir özüm aldyrdım diýe. Inni yani erin fasyk etipdir. Erini öz juftun fasyk etipdir. Inni ahunjan öýümde bereketdi ýok, nurdy ýok. Başyndan da turup bilemek. Dargadym ahunjan möňürüp aglaýa. Hudaýyň wa'desi hiç wagt ters turmar. Hudaýyň dinini dereňlik bilen ýykyp bolmaz. Çeraqi raki izet ber furuzet haram ke pofkana drişaş besuzet. Hudaýyň yak koyan çyragyny söndürjek adam öz göz gaşy ýanyp dünýäsi aba ahiret biwat bolar. İçeriğine yaxşylyk etmän Rasulullah'dan öwren ömrüni bir gezek gaharlanmandyr öýüne. Emma dinine zerer verme. Ahiretin biwat etme. Ahiretin zaýlama. Hakl görürüňdir, mana görürüňdir, maňyz görürüňdir. Dünya ahir derdine derman görürüňdir, kadryny bilaýdylýän görürüň.